Mukam dolar yüreği, o vaadlar sağlaşanına, şaatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanına, sağda var bir de vaadi, pederlerin kuvvati, vasıplanar yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına, zergadırın zergar biler, sahna için bağışı gelir, arka dağlı iyil bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy, ykballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bize sunwatda medeniýetde halipa bolup duran gahrman arkadamyza ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýä nusguluk, dünýä görülülük alyp barýan beýgi işleri elmydamy uly rowaşlyklary betsensin. Gahrman arkadagy watanyny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watanyny bilen ajaýyp elmizde bagtyar türkmen halkymyzy gowy günler, toýly günler ýar bolsun. Ine mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de edid arkadamyzyň saýasynda Aziýanyň merjeni, watanymyzyň ýüregi, aşyklar şäheri, Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalyş merkezi bilen bilelikde taýýarlap, her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o waadlar faýdaşanatly gepleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, hemi şekilleri ýaly o waadlar faýdaşanatly gepleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen diýarymyzda tanalýan ýaş zehini aýdymçylarymyzyň bir ýeriniň ýerine ýetirmegini, mülaýym aýdymlara, söýüg aýdymlara, bir näçe aýdymlara o waadlar faýdaşanatly gepleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen din salmaga size mümkinçilik döreder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o waadlar faýdaşanatly gepleşigimizde tomaş etmekliginde dowam edin. Gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berjek aýdymçymyzy siz bilen tanış edip sahnamyzy çağırmadan öňürtü studiýamyzda nesadan ýigitlerimiz, sadan dostlarymyz bar. Olar bilen näder size gepleşigimiziň başynda tanış etmek isleýän Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi Gahrman arkadamyzyň şafir paýynyň eýesi biziň meşhur sadan dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow. Şeýle de gitara sadygralyny, zehini sadan dostlarymyzyň biri Bayram Jumaýew dep gakularyny Atajany kömek berjek ýaş zehini sadanlarynyň biri Hoja Muhammed Oradow. Şeýle de klaýyş sadygralaryny Türkiş tarih, şeýle de Maýa Kuliýewadyň näki Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi zehini sadanyny Guwanç Anna Bayramov, klarnet sadygralaryny da bugün zehini sadanlalarymyzyň biri Babajan Anna Ýarow gepleşigimizde ýigitler, dostlar, biz siz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Nenäme mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, o waadlar saýlaşanlar gepleşigimizden bugünkü sanyny sadany dostlarymyzyň ýerine ýetirjek. Owodun saatlar bilen o waad saýlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berjek zehini aýdymçymyz Kemal Annaverdifi biz sahnamyzda çağırýar. Kemal gelip bilersiň. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Bugün awgust aýynyň 29-dy hemi şekilleri ýaly Türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlan size hödürlenýän o waadlar saýlaşanatly gepleşigimiziň üstü bilen bugün biz siz bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşýar. Ýa gepleşigimiziň başynda da berledik. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny zehini aýdymçymyz Kemal Annaverdiýew bir näçe söýüg aýdymlary, mülaýym aýdymlary, halipalarymyzyň dörejiliginden bize miras salan bir näçe aýdymlary gepleşigimizde gatnaşýan sadanlar toparmyzyň ýerine ýetirjek owodun saadlary bilen o waad saýlaşyp gepleşigimizde bugünkü sanyny bilen size ýetirer. Şoň üçin Türkmen we tele ýaýlymyny o waadlar saýlaşanat gepleşigimizde tomaş etmekliginde dowam edin. Biz bolsa Kemal'a ýene bir ýola hoş geldiňiz diýär. Sağ ol Murat, ýani özüňizden bellädiňiz. Şu dinleýijilerimizde bir ýakymly hem bir mülaýym aýdymlar bilen lezzet bermäne geldik. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler edýän, Lewçin Gahrman arkadamyda, Halip arkadamyda köp sağ bolsun aýdýan, Gahrman arkadamynyň jany sağ bolsun tutýan tüm işleri elmydama rawaj alsyn. Köp sağ bol Kemal. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşiň dowamyny siz bilen gyzykly söhbet ederiz. Bir näçe halipalarymyzyň dörejiliginden getiren ajaýyp aýdymlaryňyzy dinleýijilere ýetireriz. Ýöne aýdymlara geçmäkä bir sowal bilen size ýüzleneýin. Kadym döwürlerde halipalarymyz öz şägirdlerini, pata berenlerini, öz şägirdlerine näme wesiýet edipdirler, nämeler öwredipdirler? Halipalarymyz şägirdlerini keýen zady öwredipdirler.
adamkärçilik babatda menmenlik etmeligi, kişiň göwnüne degmeligi, yaramaz hereket etmeligi, kişini kemsitmeligi, sylaşykly, sypaý, sabrly bolmaklygy, insaplyk babatda da kanagatly bolmaklygy, öz hünäriňe ýokary baha bermeligi, her bir iş oýlanşyk etmekligi, kişiniň gepine gitmeligi, kula hormat goýmaklygy, kişini sylamaklygy, kärdeşlerine hormat goýmaklygy, gereklenmeýän ýerine hünär görkezmäge gyssanmalyligi, beren sözüňde tapylmaklygy, adamlaryň bähwidini köýdürmeligi sargyd edipdirler. Düşnükli. Yine bir sowal. Şu sowalam jogaplandyrsaňyz gepleşigimi siziň ýerine ýetirmeňizde söýüp aýdymlar bilen dowam ederiz. Gowy aýdymçy bolmak üçin hökman bilen ses gerekmi? Ýa mulaýym aýdymlar bilen dinleýijileriň söýgüsini gazanyp olary aýdymlar bilen lezzetlendirip bolarmy? Elbetde Beýmurad şeýle aýdymçylar bolupdyr. Olaryň bilen sesi bolmady, özdöreden aýdymlaryny mulaýym, mahmal owaz bilen ýerine ýetirip dinleýijileriň kalbyna siňdirmegi başarypdyrlar. Ene şu misallarda görüşimiz ýaly gowy aýdymçy bolmak üçin bilen ses esas zat däl, esas zat öz aýdymlaryny ýürekden ýerine ýetirmegi başarmakdyr. Düşnükli. Onda häzirem dinleýijilere ýürekden, owazyňyz bilen bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip dinleýijilere lezzet bereli. Häzir sahnamda şaharýas, mehribanlylaşlar, hormatly müşahitler, sizem Kemal Anaverdiýewiň ýerine ýetirmegini owadan söýüp aýdymlara diň salyň, diň salyň, lezzet alyň. Hiç kim bizi doymasın, bir ýere baksın gözden doymasın. Ağlayanı söyyen kalbim neylesin, ornaşanır yüreğime tintesin. Başka gayri yüreğine de saylasın, mecnun olup söydün seni söyle. Başka gayri yüreğine de saylasın, mecnun olup söydüm seni söyle. Günde vaktim sana ya, çınnan kesmin kalaya, finaya yarayan toy tutali ya. Günde vaktim sana ya, çınnan kesmin kalaya, finaya yarayan toy tutali ya. Bağışıyla nedim bana nelecek, yoksa çıkarır bu tendin şirin can. Bağışıyla nedim bana nelecek, yoksa çıkarır bu tendin şirin can. Ritmiyle söylenir delezan, mecnun olup söydüm seni söyle. Rekmeyle söylenirdim amazan, mecnun olup söydüm seni söyle. Günde vaktim sana yan, senden kesmin kanayan, dinaya yanayan toy tutali ya. Günde vaktim sana yan, senden kesmin kanayan, dinaya yanayan toy tutali ya.
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, wagtlar taýdaşan atly etmişimiz dowam edýäs. Kemal, size sowal bilen ýüzlenmek isleýän, ustatlaryň öz şagirdlerine bildiren esaty talaplary haýsylar bolupdyr? Halipalar, ustatlar öz şagirdlerinden esasy arasy pek ahlakly bolmakly, batyrgaýlygy hem-de tewekkulligi talap edipdirler. Şeýdip olary durmuş gazanyny gaýnamany uygunlaşdyrypdyrlar. Düşnükli. Ne Kemal şu wagt ýan gepleşimizden başynda da şu wagtda bir ustatlarymyzyň, halipalarymyzyň bize wesiýetleri, öwreden ünnen galyk häsiýetleri hakynda söhbet edip gelýär. Ne iýleşlerimiz üçin siziň halipalaryňyz hakynda bilmekli has gyzyk kıllar. Biziň ustat halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk artisti Töre Anverdiýew siziň agyňyz diýip eşitdik. Ilkinci halipaňyz Töre agamy? Hawa Begumrat, men kiçilikden ýa 6 ýaşymdan dutar saz rolyny erkedip dutar saz rolyny hawa kiçilikden kakam ilkinji dutaryň kakuwlaryny dutar saz rolyny dutar senedini erketmegi öwreden kakamyz Hoca Muhammed Anverdiýew kakam dutar saz rolyny kän tapaklar geçip kän zat öwretdiýeni Türkmenistanyň halk artistine Töre Anverdiýew diýdiň özüňiz men Töre kaka diýen Töre kakamdan men kän sunwatda jowat artistlik hukman gerek sunwatyň içinde Töre kakamdan kän men artistlik urny kän zat öwretdi Töre kakam men şoň halipam kakam bilen Töre kakam öwretdi. Dutar saz rolyny çalýady. Has ýöne şu Töre agamyň ýanyna men kän zat öwrendim, kän kämilleşdim, şondan köp zat öwrendim. Düşnükli. Gepleşigimizi şu ýerde söhbetimizi jemläp aýdym bilen dowam edelimi? Halipalary ýatladyk. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, diňläň, diýen salam, lezzet alın. Derya kimin tolkunat yantıyığıydı, ne belalar gayvanlı yüreğimi. Derya kimin tolkunat yantıyığıydı, ne belalar gayvanlı yüreğimi. Şonça yaşam kül bollugıydı ömrümü, menden başka ýödüwe ýarly bolumda. Ece can şonu görmedim, geçmeyen günüm, mecnun olup dowlanmagy tutulýar dilim. Ece can şonu görmedim, geçmeyen günüm, mecnun olup dowlanmagy tutulýar dilim. Söýüneme meni beýle peýdirýär, gaýrama atyp ýüregi ýanlar ýar. Söýüneme meni beýle peýdirýär, gaýrama atyp ýüregi ýanlar ýar. Şonça ýaşan kül bollugyd ömrümü, menden başga ýödüwe ýarly bolumda. Can şonu görmedim, geçmeyen günüm, mecnun olup dowlanmagy tutulýar dilim. Ece can şonu görmedim, geçmeyen günüm, mecnun olup dowlanmagy tutulýar dilim. Maralım min maralım, gel yanıma maralım, gelme dedi oturma, men yanına bararım. Maralım men der gülü, tiran edeli bile, şanıma gazal yazsam, yine men der dil bile. Maralım men der gülü, tiran edeli
oturma men yanına bararım. Ey maralım men maralım gel yanıma tüyünüm gelmedi deyip oturma men yanına bararım. Aşık olanı yakıp boynuma boncuk takıp boyma derdim ararım. Utanıp kıya bakıp aşık olanı yakıp boynuma boncuk takıp boyma derdim ararım. Maralım men maralım gel yanıma maralım gelmedi deyip oturma men yanına bararım. Vah maralım men maralım gel yanıma tüyünüm gelmedi deyip oturma men yanına vararım. Mehrbani ilaçlar, hormat tamaşaçylar, biz o wagtlar taýdanat gepleşigimize dowam edýäs. Kemal ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin, soýup aýdymlaryň üçin hoşarlygymy bildirýäs. Gepleşigimize söhbetdeşik arkaly dowam edeli. Size de şu sowal bilen ýüzlenmek isleýän, amsany her bir işte tutanýarly bolmakly gerekmi? Näme pikir edýär? Tutanýarlyk diýmeklik öňden çykýan kynçylyklar sebäpli maksadyňdan dänmelikdir. Şoň üçin hem ähli işte tutanýarly bolmaly. Maksady okkunly hereket etmeli. Ana şonu öz maksadyna ýetip bolýar diýip pikir edýän mene. Düşünükli. Ýene bir sowal, bir adam sana kemlik etse, oňa näme jogap bererdin? Ýagşylyk ederdim. Eger ol maňa ýene kemlik etse, ýene ýagşylyk ederdim. Sebäbi ynjatsaň hem ynjatma diýen parasatly jümle bar. Esasat meseleni çözmek üçin gahar boşmaly. Geçirimli bolmaly, ýene bir gezek geçirimli bolmaly. Dünýäde iň baý adam kim diýip hasap edýäňiz? Men pikirimçe durmuşda iň baý adam kanagatly adam. Çünki kanagatly adamlar madama öz arskaly bilen oňa edýärler. Şoň üçin hem olaryň gowuny madama baý bolýar. Insana berilen iň gowy nygmatlar haýtylar diýip pikir edýäňiz? Ol köňül hoşlukdyr, şähde açyklıkdyr, ruh belentlikdir. Ruh belent şähde açyk bolsaň madama işiňe murna bolýar. İşlemet uğruna olup dursun, gepleşigimizi sizin yerine yetirmenize aydımlar bilen devam edelim. Mehrbani ilaçlar, hormat tamaşaçylar, gelin Kemal ana berdiýiň yerine yetirmegine ajaýyp aydymlara diň salalyň, soňra gepleşigimizi köne sözler sahypamyzda Kemala hödürlejek bir näçe sowallarymyz bilen dowam ederiz. Türkmen owadyna o wagtlar saýdaşyna gepleşigimizi tomaş edin. Bal ter solmy maňa berilen ey söýgülim jogap ber ýüzün öwürem inni meni gaynama yalvar ýa-saňa inni kendi ýaşasam guman barın aydın garı ölü soyara çöl yerlerine karlım yeke divana barın aydın garı ölü soyara divana. Kara saçlarını alsadım ele duyuymu karsadım yine
Nimini qaynama, qaynama, yalvar yapma, innifenti yaşasın kumana. Barın aydın, qara gözlü şoyara. Çöl yerlerde qaldım yeke divana. Barın aydın, qara gözlü şoyara divana. Yine yürek kısyan, yokturmuşum çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Atlamağa ağır değil, dünyar tüyün çaratı. Asmanım, aylanım, yıllar bilen. Derdimi güledim, geceler bilen. Gönlüme sen yine dolancak yani. İnni bana kaydıp düşmüyor. Yine yürek kısyan, yokturmuşum çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Atlamağa ağır değil, dünyar tüyün çaratı. Yine yürek kısyan, yokturmuşum çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Atlamağa ağır değil, dünyar tüyün çaratı. Kaygılı gözlerim kalıptır taşta. Süygüyümüz ağladı, garip bolup yaşta. Kıynını düşünyen sana durmuşta. İnni bana kaydıp düşmüyor. Yine yürek kısyan, yokturmuşum çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Atlamağa ağır değil, dünyar tüyün çaratı. Yine yürek
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owallar saatlaşyny atlyplaşymyz dowam edýär. Sene könesler atly sahypamyzda dörejilik toparmadan bir näçe taýýarlan ata-babalarymyzdan bize miras alan gadymy türkmen sözlerimizin käbirleriniň manysyny nädir özüme şeýlede bize şu prototip tomaşyda oturan ileşlerimiz bilen bilelikde düşünür. Ýöne sowallaň dogry jogabyny tapmak elbetde gepleşmeden mihmany aýdymçy dostumyz Kemalyň paýyna düşýär. Şonuň Kemal ädir biz size sowal hödürler 4 tane jogap bilen şol 4 jogabyň içinde de bir dogry jogap bar. Siz şol dogry jogaby tapmaga tynanşarsyňyz. Dogry jogap tapmaklyk kynçylyk döretse bizden başardığımızdan işaret eder, kömek eder. Muman bugün bir näçe gadymy türkmen sözlerimizin manysyna çuň düşünür. Onda ilkinji sowaly size ýetirmek isleýän ilkinji sowalym imtihan sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edeýin. Syna barlyk, syla gadyr, soraw sowal, malaýymlyk. Şahir Allahuly Allahynyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Maslahat berdiýseň imtihan edip, goýar seniň derde seriň kän edip diýär. Şu imtihan sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış etdim. Maslahat berdiýseň imtihan edip, goýar seniň derde seriň kän edip diýär. Syna barlyk bolanmy. Şu jogaby ýakyn görýän. O imtihan bolanna sebäbi. Saklayan ha? O saklayan edil dola bilemek. Synamak üçin, barlamak üçin maslahat soraýar diýär. Araşdyrar diýär-de, ýa-da goşguda da şoň alakara many berýär. Onu birinji jogap saýlajak. Onu siziň saýlan birinji jogabyňyz köne sözler atly sahypamyzda ilkinji ýeňlişi däl dogry jogap tapmaklyga getirdi. Elbetde imtihan sözi syna barlyk diýen manyny aňladýar. Berekella. Inniki hödürlejek sowallarymyzdan şular ýaly ýeňillik bilen bilmekligini arzulap, inniki sowal size hödürleýär. Inniki sowalym akybet sözi näme manyny aňladýar? Ussa şahirlerimizin mir bolan şeýdaýynyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär şahir. Şu setirde akybet sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edeýin. Ahyr, soň, ýyz netije, ot, şowsuzlyk, uzak ýol. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär. Täzeden gaýtarap da. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap. Es ot. O söz gelýär ha. Goşgudur. No, o. Şowsuzlyk. Şonda galjak. Şonu galýan. Şonda galýanmy? Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, Kemal ikinji beren sowalymyda akybet sözi näme many aňladýar diýen sowalymyda şowsuzlyk diýip dogry jogap berip bilmedi. Dogry jogap ahyr soň ýyt netije diýen manyny aňladýar. Diýany ýok. Ne akybet sözüniň näme many aňladýanyny düşündik. Köne sözler atly sahypamyzda inniki berjek sowalymyz türkmen halk nakyllaryndan alyp, soý sözi näme manyny aňladýar? Soý. Her kimiň öz öýü, öz soýy diýär. Nakyl bar. Her kimiň öz öýü, öz soýy. Soý sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edeýin. Maşgala, dogan arnaş, atyl, özün, ugur, tire, perden durýar. Her kimiň öz öýü, öz soýy. Soý sözi näme manyny aňladýar? Hemmeten ýakynrak. Ha, o hemmeten ýakyn şol. Jogaplar ýöne içinde biri has dogry jogap. Maşgala da bolup biler onu ýani. Asyl özün uğur tire diýen şolun gabat gelýär ha. Haýsam mana birini saýlaman bolýar. Iki jogap saýlamaga mümkinçilik Kim ýok. saýlasak Ýok bolana. Maşgala diýär ýalan. Şonda galajak. Ana hem şu asyl özün uğur tire diýen jogap saýlama. Gabat gelýär. Şon ýaňy asyl özün uğur tire. Ha mümkin maşgala bolsa. Sebäbi maşgala eder oň özüne has golay nemes bar eken de goşguň. Her kimiň öz öýü, öz soýy. Jogabyňam asyl özün uğur tire diýen manyny aňladýar diýip, şo jogapda da galýasmy? Onda siziň saýlan
Bu gedekki jogaňy da dogry. Elbetde soýsady asıl özün ugur tire diýen manyny aňladýar. Indiki sowalmada geçeli, indiki sowalmada endişe sözüne hem manyny aňladýar. Nutqu şahyrmaz. Akyllar şahyrmaz magtumulat tamydan goşgularyna şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa diýer. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa. Endişe sözüne hem manyny aňladýar. Jogaplar bilen tanış edeýin. Begenç şatlyk, gaýgy alada üncü, iş pişe, gujur gaýrat. Näme bitirmez, iş bitirmez. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa diýer. Gaýgy alada üňjüli adam iş bitir. Bilmeýär ýa-ni. Şo bir işiň başyna baranda gaýgy aladasy şol işden sowadyr diýip şo jogabym saýlaýanmy? Şoň saýlaýan şoň. Edip dinläp görmek ýa-da. Gabat gelen sözüň däl. Gabat gelemek ýa-da şol şonu aňladýam gaýandan. Siziň saýlan jogabyňyz dogry Kemal. Hakykatdan hem endişe sözi gaýgy alada üncü diýen manyny aňladýar. Inni ahyrky sowalymyzy size ödürlemekçi. Hediýe sözi näme manyny aňladýar? Hediýe sözüne durmuşda da gabat gelinýän söz. Şeýledem. Şahyrmyz talibiniň goşgularyna şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Bu janym nagyt getirdim, saňa hediýe bermäge diýer. Bu janym nagyt getirdim, saňa hediýe bermäge jogaplar gurban pida, manasip, makbul, sowgat peşkeş. Aňsatçy. Bu seýdekýan gabat diýen mana bilýänmi? Haýsy? Sowgat peşkeş bolman. Gurban pida dem. Ay olan bolupdyr, sowgat. Sowgat goşguda ne saňa sowgat getirdim. Hediýe. Saňa hediýem bar diýer. Hediýe sözi näme manyny aňladýar? Sowgat peşkeş diýip. Ine mehriban ileşir, hormatly tomuşaçylar, Kemal anyny berdi. Hediýe sözi näme manyny aňladýar diýen sowalmyda elbetde sedem gollansyňyz sowgat peşkeş diýen manyny aňladýar. Biz berekella diýäs, ine dörejlik toparmadan size taýýarlan bir näçe gadymy türkmen sözlerimizden bir näçesine bugün manalaryny dogry düşünüp, sonat ýoluny üstünde bardylap, siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşmede aýdymlar bilen dowam edelim. Mehriban ileşip, hormatly tomuşaçylar, sizem dinläň, birinji alyň, lezzet alyň. Kol köçede bir gyz gördüm, kana gelýär zülmüre, kana gelýär zülmüre. Gül ýakaty biledigi, ýalpylap dur ýallara, ýalpylap dur ýallara. Aýgy sona, biradur sona, öz oram şemşada şayat bolsana. Aýgy sona, biradur sona, öz oram şemşada şayat bolsana. Bolurmu patorlar, senin çoran beni taşlap gitti yürek yarana, gitti yürek yarana. Aýgy sonu, biradur sonu, öz soram şemşada şayat bolsana. Aýgy sonu, biradur sonu, öz soram şemşada şayat bolsana.
tüydüm seni, senne gönüm kaldırdım. Ey ödül gıymin hilayin, yüreğimi yandırdım. Yaşlıktan tüydüm seni, senne gönüm kaldırdım. Ey ödül gıymin hilayin, yüreğimi yandırdım. Yüreğimi yandırdım. Senne gönüm kaldırdım. Senne gönüm kaldırdım. Yandırdım maya ödül. Yüreğimi yandırdım. Senne gönüm kaldırdım. Senne gönüm kaldırdım. Yandırdım maya ödül. Hanelem onu gönlüm, bana karayan gönlüm. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Hanelem onu gönlüm, bana karayan gönlüm. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Armanım, geçe vakit görmenim. Ödelinden tuversen, şollar bana derman. Armanım sen armanım, geçe vakit görmenim. Ödelinden tuversen, şollar bana dermanım. Yüreğimi alırdım, senne gönlüm kaldırdım. Senne gönlüm kaldırdım. Yanlardım maya ödül. Yüreğimi alırdım. Senne gönlüm kaldırdım. Senne gönlüm kaldırdım. Yanlardım maya ödül. Hanelem onu tüylerim, bana karayan gönlüm. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Hanelem onu tüylerim, bana karayan gönlüm. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Hanelem ol tüylerim, bana karayan gönlüm. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüpken. Ene mehriban ileşler, hormatly müşahitler, bugün Owalar sağlaşan atlyetmişimizde size yetiren aydımlarımız, gyzykly söhbetlerimiz şular. Biz sadanna dostlarymyzy şeýle-de gepleşmeden myhmany zehin aydymçy Kemal Ana berdi we ýerine ýetirip beren owadan söýüp aydymlar üçin sag bolsun aýdýas Kemal. Sunwatda ulysynlyklar hemraň bolsun, her birimize gahrman arkadamyzyň anamyny ödemek, mehriban arkadamyzyň bize bildirýän uly anamlary bar-da, şol anamlar ödülip dursun, gahrman arkadamyzy wasp edýän aydımları döredip, şular ýary bir halkymyzyň isleýän gyzykly gepleşiklerini taýýarlap geljekde de bir gahrman arkadamyda halkymyza ak ýürekden hyzmat etmek her birimize meýser etsin, maşallah abad bolsun. Hemişe türkmen toýlaryny owadan owadyňyz bilen, iýleşlerimize aydymlaryňyz bilen lezzet bermek meýser etsin. Sağ olun. Men ýene bir ýola gahrman arkadamyda bize halal ýaşamagy, halal işlemäge, aydym döretmäge, döret berýän mümkinçiligi üçin gahrman arkadamyda, halip arkadamyda köp sag bolsun maýdan arkadamynyň jany sag bolsun, tutjan tutum işleri hemişe rawaşlyklara betlensin. Köp sag bol Kemal arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşigimiziň ahyry mehriban arkadamyzyň
beýik işlerini watp edýän ýurdumyzyň atgudalgyny watp edýän owadan aýdym bilen jemlenýän, getiren aýdymlaryň içinde şeýle aýdym bar eken. Mümkin bolsa şol aýdym bilen gepleşe jemläýilimi? Dedem portotdan peýdalanyp türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bede halipa bolup duran, ustad bolup duran, edid arkadamyda ýene bir ýola ak ýüregimden alkyş aýdýar. Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamynyň dünýäni solup alyp barýan beýik işler elmadama ulur owaşyklara wetsensin. Arkadagy watanyny Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyny bilen ajaýyp bilimde türkmen halkymyza deňe gowy günlerden, saglykly günden toýdan ýetirsin. Näme ileşler formatymyzlar şeýle ýaşy arzuwlar bilen bedader kemalana berdi, fiň ýerine ýetirmegini bu ýoňşly joşun aýdym bilen gepleşmegden bu nuksany jemler söýene we siz bilen uzak wagtlyk sagollaşmady. Nisip bolsa ýene de alaýjak bar hepden ýegişenme uny Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlan size hödürlenýän o wagtlar sadaşyna gepleşmegden täze sanyna ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Öňe gitsek berip egini Türkmen bir halkdygydyr arkada. Yaşlar dutar gyza galsa elini gurun döwrüň halkdygydyr arkada. Pikir etsek taryp süýjüdür hakdy. Keşiňizde alkyş gaýnar gursokdy. Yaşanan yaşaljak ähli pursatlyň siziň bilen bagtdygydyr arkada. Aýtmak müşgül tarypyňyz söz bilen, görmek cennet bu zamany göz bilen. Türkmen halky bugün diňe siz bilen dünýäniň iň bagtlysydyr arkada. Güller açyan arkadany watandan, bahtiyar abadaniler owadyn. Bahtiyarlyk döwri baky bakarda, bina amaratdan ýollar owadyn. Güller açyan arkadany watandan, bahtiyar abadaniler owadyn. Bahtiyarlyk döwri baky bakarda, bina amaratdan ýollar owadyn. Gaýslyk baky ber kararlymy, tarap vatanım bagtiyarlymy, ömrü uzak bolsun arkadağımı. Toy bayramla aýly günler owadyn, gaýslyk baky ber kararlymy, bir tarap vatanım bagtiyarlymy, ömrü uzak bolsun arkadağımı. Toy bayramla aýly günler owadyn. Diyarım bahtın mekani, yanlanıp dur güllüyşün mukami. Dünya dolup vatan şöhratı şani, dövletli devranlı yarları owadyn. Owadyn diyarım bahtın mekani, yanlanıp dur güllüyşün mukami. Dünya dolup vatan şöhratı şani, dövletli devranlı yarları owadyn. Gaýslyk baky ber kararlymy, bir tarap vatanım bagtiyarlymy, ömrü uzak bolsun arkadağımı. Toy bayramla aýly günler owadyn, gaýslyk baky ber kararlymy, bir tarap vatanım bagtiyarlymy, ömrü uzak bolsun arkadağımı. Toy bayramla